Salam mehriban adalarymyz. Biz bugün Kazanda ýaşap geçen pensioner Ashat Gelimzanow barada giňişleýin size gurrun bereriz. Ashat Gelimzanow mart aýynyň 2-sine 1936-njy ýylda dowulýar we ýanwar aýynyň 3-üne 2016-njy ýylda bolsa Russiýanyň Kazan şäherinde aradan çykýar. Ashat Gelimzanow ömründe bir näçe o işleri, ýaşylyklary edip geçen adam. Biz bu adamdan sapal bileriz. Ol çağlar öýlerini, Çernobylda ziýan çeken maşgalalara, Armeniýada ýer titremede ziýan çeken adamlara, başga-da suw aşagyna gaýykda wepat bolan adamlaryň maşgalalaryna kömek berdi. Ve çağlar öýüne 18 sani awtobuzy sowgat berdi. Ýöne ol öz durmuşyny bolsa şu görýän jaýynda ýaşady. Sebäbi ol öz şäheriň merkezinde ýerleşýän jaýyny Gazagstandan gelen maşgala sowgat berdi. Hayran galar ýalam däl. Onuň ýaşan ömründe oňa bagyşlap heýkel gallardylar. Ýöne köp adamlar oňa aklyny adaşan diýip pikir etdiler. Haýsy adam özüniň şäherdäki owadan jaýyny sowgat edip, adam aýagy seýrek basýan bir köne jaýa gaýdarmy diýip oňa aklyny adaşan hasap edenlerem bar. Ýöne onu gowy tanýan adamlar bolsa oňa oba millenýär diýip ad takdylar. Ol näme sebäpden adamlara kömek berýärni pikirlensek welin, onun öz hem ýaşlykda ýeter ýetmez maşgalada öňü ösýär we onun öz şol maşgalany eklemeli bolýar. Sebäbi onun kakasy uruşdan soň öýüne 2 aýagyny aldyryp gelýär. Şonuň üçin maşgaly onun boýnuna galýar. Ulandan soň ol him kombinatda 70-nji ýyllaryň soňuna bolsa ol kolhozyň bazaryna arabada azyk getirji bolup işleýär. Şol arabanyň şekline bolsa onun heýkelini galdyrýarlar. Han dostlarym, biraz ýyda dolanaly. Ol nädip beýle ul pullary gazanypdyr. Şol barada aýdyp geçeli. Ol başynda hisat edip başlamanka atçylyk bilen meşgullanýar we uly üstünlikleri ýetýär. Gazanan puluny öýüne bir uly gawa, ýagny taziga ýygnaýar. Ashadyň daýdasy onuň bu etýän hereketine käýärdi we oňa puluny bankda sakla diýip maslahat berýärdi. Şol wagt bolsa ol öz kakasynyň aýdan sözlerini ýadyna salýar. Eger mümkinçilik bar bolsa, adamlara kömek et. Şondan soň Ashat bir araba gök önüm satyn alyp şäherdäki çağlar öýüne gitýär. Ol çağlar uly bir niwa maşyny doldurup gök önüm eltip berýär. Apelsin, armut, alma, mandarin, şol döwürler her maşgala iýip bilmeýärdi. Çağlar öýündäki çağlar bolsa olary mut alýadylar. Ashat ýygy gider kömek edip başlady. Tatarstanyň, Başkiriň, Çuwaşynyň, Ivansk oblast we Ukraina çağlar öýlerine kömek edip durdy. Ol öz owasyny gurap barýan köýlü halas etdi we öňkü derejesine getirdi. Çağlar öýlerine gurdy we okuwçylary awtobus ulagyny sowgat etdi. Meçit guruluşlaryna kömek berdi. Çak bilen alanymyzda ol ýetimler öýüne we çağlar öýüne invalidlere 60-100 miň sowetski rublny harç etdi. Şol wagtlar ol ummansyz pul bolýardy. Çernobyl, Armeniýadaky ýer titreme, suwasynyň gämi, Osetiýada terroristleriň üstünden gora asyny alan adamlaryň maşgalaryna kömek berdi. Mehriban dostlar, ikiji adam şeýle edermenlikleri, haýyr sowaplary edip biler diýip pikir edýärdiňizmi? Siziň özüňiz netije çykaryn. Siziň bilen bolsa, älim çiwi. Biziň bilen galyn.